Cristiano Ronaldo Manchester United'den gitçe barada resmi interview verdi. Ondan başka da Ronaldo ol beren interviewsunda klubuň ýokary başlyklaryny, klub baş tälimçisini we käbir futbolçylaryny hem tanqid etdi. Ähliňize salam dostlar, Star Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly. Bizi gollap täzelikler çykyrmamyza içergi bolýan futbol muşdoklary üçin bu interwýuny türkmen diline terjime edip sizin dikkatinize ýetirýär. Şu videomuzda siz üçün mut bolan like'lar basıp hemde tesbirlerde öz pikirlerinizi yazıp kaldırmanızı haýyş edip videomuza başlaýar. Cristiano Ronaldo futbolda kıyın günleri başından geçirýär. Manchester'e dolanyp gelenden beri onun üçün düzümde kän bir orun ýok ýaly. Ol oyunlaryň soňuna çyle garaşman meýdan terk edýär. Köplen şolsa baş tälimçi bilen jenjelleşip, äýt ýasda gaharly we narazy bolup oturýar. Ýöne bu ýagdaýlar uzak wagt dowam etmejegi hem üçün bellidi. Dün Cristiano Ronaldo Bears Morgan'a interview verdi. Interviewsunda Ronaldo klubu ve tälimçilerini, oyunçylaryny, habar veriş medialary we klubuň käbir öňkoýunçylaryny maskaralap tanqid etdi. Eň möhüm Ronaldo 32 san bayragy, şeýlede 5 san altyn top, köp gezek Çempionlar Ligasy ýeňçisi we 4 san ligada 7 san çempionluk, hemde Portugaliýa bilen Ýewropada çempion bolandan soň özüne görkezlen hormatsyzlyklary barada şeýledi. Durmuşumdaky iň agyr döwür Cristiano Ronaldo geçen ýyl şeýle bahalady. Manchester United bana hyýanat edýän ýaly duýulýar. Näme üçin men bu barada interview berýärim? Esas adamlar hakykaty bilmekleri zerur. Hawa men özüm hyýanata uçuran ýaly duýýan. Geçen möhümde hem şeýle boldy. Ähli sebäpkär edip meni görkezýärler. Ol şeýlede klubuň şolsuzluklarynda onu aýyplaýanlyklar üçin beýinçilik bolýandygyny aýtdy. Ronaldo ýylyň içinde 3 san ýollar kessen Manchester'ň tälimçileri barada hem şeýlediydi. Ole Gunnar Solskjaer, ol meniň dostum, mende oňa hormatdan başga zat ýok. Ralf Rangnick, ol 10 ýyl içinde ýekide hem tälimçilik etmedi. 10 ýyllap tälimçilikden uzakda bolan adam. Nädip Manchester dolandyrjak boldyka? Men şoňa haýran. Men ol barada öň hiç ýerde eşitmendim. Klubuň şu wagt tälimçisi Erik ten Hag. Men oňa hormat goýamak, ýa ol hem maňa hormat goýanok. Eger sen maňa hormat goýmasaň, men hem saňa hiç haçan hormat goýmarym. Sen nähil salam berseň, menden hem şoňa görä waleyküm eslersiň diýdi Ronaldo. Şeýle dol Roney barada hem keskin jogap berdi. Ol men näme üçin beýle tanqid edýäni bilemok. Belkem ol futboldan gaty irgiden üçin. Men bolsa häzir için ýokary derejede futbol görkezýärin. Taşky görnüşimize seredengizde hem men ondan gowy. Hawa bu hakykat diýdi Ronaldo. Ol şeýlede perzendinden aýrylan wagtlary Manchester'a garanyň we başgalar tarapyndan uly goldaw berileni aýtdy. Onun aýtmagyna görä, şonda başlyklar onun halaldygyna şüphe bilen seredipdirler. Turbunleşige gelmeýäniniň sebäbi bolsa, çagasyndan aýrylyp ermek ýagdaýa düşen üçin dälde klubuň içki düzgünlerini ütletmek üçin diýip şeý diýär diýip düşündirler. Bu arada Ronaldo şeýlediydi. Meniň üçin maşgalam hemme zadymdyr. Esasanda bu ýyllaky başymyzdan geçiren zatlardan soň diýip gysga jogap berdi. Manchester'e dolanmagyň sebäbini hem aýtdy. Men ýüregime kulak assam, Sir Alex Ferguson Manchester City'e geçmediydi. Men bor hojaýyn diýdim, diýip aýtdy Ronaldo. Ol şeýlede Manchester City'den teklip bolany hem tasdiklady. Ol häzir klubundan göwni galandygy barada aýdyp şeýlediydi. Oyunda şikayet alanından soň onu bejermeklik üçin täze enjamlaryň ýokdugy, häzirki zaman trenajorlary we dogry itlenşulgamlarynyň ýokdugyna men gaty gynandym. Dogrusy Sir Alex Ferguson gidenden beri klubda hiç hil özgörtmeler bolmandyr. Öňe gidişlik noladyň. Gynandyrýan zat 20-23 ýaşymdaky futbol oýnan ýerimde hiç zat ütgemendir. Olar hiç wagt tälimçi bolmadyk adam klubuň sport bölümine getirdiler. Bu nähili beýle bolup biler. Bu ýagdaý men üçinem, bütün dünýä üçinem garaşylmadyk ýagdaý boldy. Şeýlede Ronaldo muşdoklaryna hem izlendi. Futbolda muşdoklar iň möhümi. Bu arada alalaşdyňlam, alalaşmasaňlam bu şeýle. Siz olar üçin oýnaýarsyňyz. Olar elmydama men tarapymda, her gezek meýdana çönümde, ýa-da köçede kem muny duýýaryn. Muşdoklarym men ýanyma gelip futbol üçin edýän işlerimin gadyryna ýetýärler.
Men üçün mustaqlarım hemme zadımdır. Şol sebäpden hem şu interwýuny berýärin. Menin pikirimçe bu zatları aýtmak üçün en golay wagt. Olar hakykaty bilmelidir. Men Manchester'de şowluk dileýärin. Şonuň üçin bu ýere dolanyp gelipdim. Ýöne käbir sebäplere görä klub ýokary derejäge göterilmeýär. Manchester United güýçli üçlüklaryň iň ýokary derejesinde bolmaly. Emma gynansagan beýle bolmady. Şeýle-de Cristiano Ronaldo klubundan gidýändigini hem ihlan etdi. Picasso'nun aýdýşýaly, eger bir zat täzeden dikelçek bolsa, ilk onu ýykmak gerek. Eger klub men bilen şeýle diýen bolsa, hiç ýyl kynçylyk ýok. Men Manchester we hemişe men tarapymda durýan mustaqlarymy gowurýarin. Eger olar başga hil bolmagyny isteseler, onda olar köp zatlary üýtgetmeli bolar. Manchester'dan gitmeli klubyň ýokarysyndakylar we tälimçi isleýän ýaly bolup görünýär. Diýmek men şeýle de ederim, diýdi Cristiano Ronaldo öz beren interwýusunda. Dostlar, eger de videomuz göňüňize ýaran bolsa, şu video birje like basmagy hem de öz dostlaryňyz bilen paýlaşmagy sizden haýyş edýärim.